Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabayew öz kakaty bilen bile Azerbaijana sapar etdi. Olary ýurdun prezidenti Ilham Aliyew öz gyzy bilen kabul etdi. Türkmenistanyň prezidentiniň aýal dogany Oguljahan Atabayewanyň ýurdun syýasy durmuşynda ýaňy ýakynda peýda bolup soňky bir näçe aýyň dowamında görkezýän aktivligi köpçüligiň ünsüne çeker. 16-njy ýylda goňşy ýurda sapar eden halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Bakuda Azerbaijanyň prezidenti Ilham Aliyew bilen duşuşdy. Türkmenistanyň döwlet mediasy bu sapary iki ýurdun gatnaşyklarynyň täze derejä çykmagynyň misaly atlandyrdy we ýurtlaryň syýasy, sowda, ykdysady, medeni we parlament ara gatnaşyklary ösdürmäge gyzyklanýanlygyny bellädi. Azerbaijanyň metbuaty Ilham Aliyewiň 17-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhammedow bilen bilelikde Daglyk Garabag regionundaky Şuşa şäherinde gurulan ilkinji ýaşaýyş toplumuna baryp görenligini habar berdi. Şeýle-de media serişdelerinde Bakuda Ilham Aliyew bilen Gurbanguly Berdimuhammedowyň arasyndaky duşuň çäginde olaryň gyýdlarynyň hem duşşanlygyny habar berdi. Oguljahan Atabayewany kabul eden Leyla Aliyewa öz babasy ýurdun merhum prezidenti we Ilham Aliyewiň kakaty Geýdar Aliyewiň adyny göterýän fonduň vitse-prezidenti. Türkmenistanyň öňkü prezidentiniň gyzy we häzirki prezidentiň aýal dogany Atabayewa öz kakatynyň ady dakylan Haýyr Sahabat fondunyň vitse-prezidenti. Bakuga sapary onuň öz kakasy bilen bilelikde goňşy ýurda eden ikinji saparydyr. Ol birinji sapary bilen aprelde goňşy Özbekistana barypdy. Turan barlygy merkeziniň baş bilermeni Bruce Panier Atabayewanyň daşary ýurt saparlaryna sebitde döwlet baş tutanlarynyň çağalaryna degişli täze bir tendensiýanyň bir bölegi hökmünde seredýär. Yes, well, it's been fascinating to watch this president's daughter's diplomacy as developed. Prezident gyzlarynyň diplomatiýasyna syn etmek ören gyzykly. Oguljahan Atabayew goloýda Özbekistanda Saida Mirziyoyewa bilen duşuşdy. Indi Azerbaijanda Aliyewiň gyzy bilen duşuşýar. Bu onuň Türkmenistanyň syýasy gurulusynda orun eýelemäge taýarlanýandygy barada pikir döredýär. Onuň sugunlar köpçülükde görünmegi hatta prezident dogonundan hem has köp göze iýilýär. Bu belli bir özgürlükler barada habar berýär. Saida Mirziyoyewa Özbekistanyň syýasatynda möhüm orun tutýar. Aliyewiň gyzy hem syýasatda tanalýar. Olaryň Berdimuhammedowyň gyzy bilen duşuşmagynda belli bir logika bar. Bu tötänlik däl. Bu zenanlar dünýäsindaky aragatnaşyk bolup, olaryň duşuklary gatnaşyklaryň täze ýoluny açýar. And talking about ways they can connect their countries. Bruce Panier aýdýar. Oguljahan Atabayew bilen duşan Leyla Aliyewa hem öz kakasy bilen daşary ýurtlara täýär edýär. Hususan olar geçen ýylyň awgustynda Daşkende barypdy. Aliyewa hem öz kakasy bilen ýurdun içinde sapar edýär we edara kärhanalara baryp görýär. Gurbanguly Berdimuhammedowyň soňky aýlarda gyzy bilen bilelikde köpçüligiň öňünde çykyş etmegi ony syýasada ornaşdyrmak we täsirini artdyrmak niýeti baradaky çaklamalary güýçlendirdi. Bruce Panier Atabayewanyň ýakyn wagtda syýasatdaky ornunyň puhtalanyp biljegine çak edýär. There's a couple things that are at work here. One, will Atabayew be named? Bir näçe mümkinçilik bar. Meselem, Atabayew burun parlamentiň başlygy bolup biler. Bu logiki ädim bolup görünýär. Berdimuhammedow häkimet başyna geçeli bäri parlamentiň başlyklary zenanlar boldy. Sonuň üçin Atabayewanyň sol rolu niýetlenmegi meniň üçin tebigi görünýär. So it's kind of natural that she would fit into that role. Türkmenistany 15 ýyllap dolandyran Gurbanguly Berdimuhammedow prezident wezipetine ogly Serdar geçenden soň hem häkimeti öz elinde saklaýar. Onuň birden gyzyna hem syýasy sahna çykarmagy köpçüligiň ünsüne çekdi we dürli soraglary döretdi. Bruce Panier munyň bolup biljek sebäpleri barada öz pikirini paýlaşdy. The more interesting thing I think about the rise of Atabayew is Gyzykly ýeri näme üçin ol Atabayew edil sul pursatda sahna çykarylýar. Serdar prezident, ýagny Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly ýurda dolandyrýar. Näme üçin oňa Oguljahan gerek boldy? Mende şeýle pikir döreýär. Merkezi Aziýanyň syýasatynda maskalaryň orny ören uly. Serdar Berdimuhammedow prezident bolandan soň ejesiniň ornuny güýçlendirdi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýaly köpçülige çykyp başlady we hormatly at bilen syýlaglandy. Sol bir wagtda Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýal doganlarynyň we yegenleriniň täsiri çäklendirildi. Bu Oguljahanyň Serdardan tapawatlykda maşgalanyň kaky tarapyna has ýykyn edýändigini we şonuň üçin kakı tarapyndan öňe çykarylýandygyny çak etmäge esas döredýär. Oguljahan is
the father's side of the family. Dip Bruce Spanier Adatlyk radiosuna beren interwýusunda aýtdy. Oguljahan Atabaýewanyň ýurdun syýasy durmuşyndaky aktivligi mart aýynda gözeýilip başlady. Ol halkary guramalaryň wekilleri bilen duşuşýar we ýurdun içinde sapar edýär. Onuň saparlarynyň öňýany kakatynyň we dogonynyň saparlarynyň öňünde bolşýaly welaýetlerde uly taýýarlyklar gözeýilýär. Prezidentiň aýal dogony köpçülikde görünüp başlan 1-nji aýynda Al Arabiya telekanalyna interwýu berdi. Oguljahan Atabaýew Türkmen medeniýetinde ilkinji gezek dekabr aýynda agdalypdy. Şonda onuň öz kakatynyň adyny göterýän gaznanyň vitse-prezidenti bolanlygy we arkadag medali bilen tiýlaglananlygy habar berilipdi. Merkezi Adyada prezidentleriň çağılarynyň siýasatda ornaşmak tejribesi giň ýaýrady. Türkmenistanda Gurbanguly Berdimuhammedow 2022-nji ýylda häkimiýeti oğluna Serdara tapşyryp indi gyýdy. Oguljahan Atabaýew hem siýasatda orun berýän bolsa Täjikistanda prezident Emomali Rahmonyň ogly Rustam Emomali ýurdun parlamentine ýol başçylyk edýär. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew 23-nji ýylda gyýdy Saýida Mirziýoýewany täze döredilen prezident administrasiýasynyň başlygy wezipesine bellädi. Ol mundan öň prezidentiň kömekçisi wezipesinde işleýärdi. Adatlygyň habarçysy Türkmenistan bilen Özbegistanyň araçagyny Serhet boyundaky bitarap zolukda gurulýan ortalyk gadaryň erkin söwda zolugynyň şu aýyň aýagyna dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berilejekdigini habar berýär. Ýöne bu maglumaty resmi ýagdaýda tasdiklatmak ýa inkar etdirmek mümkinçiligi ýok. Adatlyk iki wöňşüýüniň soňky bir näçe ýyl bäri Serhet ýakasyny erkin söwda zolugyny döretmek tagallasyn edýändigini odal hem habar beripdi. Şu ýylyň başynda ma'lum bolan resmi maglumatlara görä bu wagtlar üçin daha şowul şawat barlyk geçiriş nokodynyň golaýynda yer bölünip beriligi guruluşyk işleri alınıp barlýar. Migrasiýa we gümrük işgärleriniň arasyndaky çeşmelerimizin tasdiklamagyna görä araçakda urulan ortalyk gadaryň guruluşy basym tamamlanyp erkin söwda dolugy 27-nji ýylda açylyp ulanmagy berler. Şu aralykda täze wagtlarda işlejek, söwda etjek adamlaryň barlyklary güýçlendi. Serhet goşunlarynyň daşy uzak galasyndan propuska göýberiş hatyny almak üçin resminamalar tawsyrlýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Propuska 4 aýyň dowamında çykýar. Serhetde söwda etjek telekeçileriň bir tarap zonunda açylmaly. Türkmen özbek bazaryna barmak dileýänleriň üç arkasynda serhet gaçakçylygynda tutulan we türme düşen raýatlar bolmaly däl. İçkin barlyklar etasynda 4 aý dowamında propuska berilmelimi ýa däl? Bu mesele migrasiýa, MHM we serhet gullugy tarapyndan bilelikde çözülmeli. Dip Özbegistanyň guruluşyk materiallaryny getirip satýan telekeç aýtdy. Adatlyk onuň adyny howpsuzlyk aladalary sebäpli aýtmaýar. Men bu wagtlaryň iki döwlete bähwit getirjekdigine ynanmaýaryn. Bu diňe göz içine dilýär. Türkmen tarapy bu taslama Şavkat Mirziýoýewy aldamak üçin razy bolmaly. Aslynda Türkmenistan ýaly bürokrat ýurtda beýle sowdanyň gowy netije bermejektigi eliň aýtynda ýaly görünüp duran zat. Dip sevtdäki söwda işlerini edilýän döwlet gözegçiligini gowulýan çeşme bu zolugyň soň dürli bahanalar esasyna yapylmak ähtimallygyny hem öňe sürdi. Onuň sözlerine görä Türkmen hökümeti MHM we gümrük gullugyna degişli adamlary ýörüýte taýýarlanan içarlar hökmünde bazarda satyjy we söwda edýän adamlar bolup işlemäge taýýarlady we olar ahyr netijede bazaryň yapylmagyny üpjün etmeli. Özü neutral zonada her tarapda yaragly etherler, demir haýatly iki hatar tokly, tikenli simler bilen gursalan bu ýerden gaçyp gitmek mümkin däl. Ýöne bu bürokratiýa maksatlaryndan bazaryň işlemejekliginden habar berýär. Dip telekeçi detallary aýtmaktan saklandy. Adatlyk odol Türkmen wekiliýetiniň 23-nji 24-nji aprelde 2 günlük sapar bilen Özbegistana baryp
türkmen özbek gatnaşyklaryny ösdürmegi maslahat edenligini habar beripdi. Medeniýet habarlaryna görä, diňe Daşoğul welaýatynyň çägindäki serhetde däl. Edil şeýle zorlugy Lewap we Bukhara welaýatlarynyň arasynda da döretmek meýilleşdirilýär. Emma bu arada anyk has açyk maglumat almak mümkinçiligi ýok. Şol wagtda Özbek hökümetiniň maglumatyna görä, iki ýurdun geçen ýyl 1 milliard dollardan aşan umumy söwda dolanşygy yakın yıllarda 2 milyar dolara yetirilmeli. Türkmen Medeniýeti Berdimuhammedowyň Samarkandda geçirilen gepleşiklerden sözlerini salgylanyp, söwda dolanşygynyň möçörlerini geljekde 5 milyar dolara çykarmagyň teklip edilýändigini aýdýar. Egerde bu aýdylýanlar uğruna bolsa, täze wazirler 10 miňlerçe adamyň iş ýerleri bilen üpjün edilmegini, öz ýurduny gazanç etmegini, iki ýurtdaky harit bolçulugyna we arzanlaşyga uly täsir eder diýip adatlygyň bir söhbetde şaýtdy. Tynçylar şu ýylyň fevral aýynda iki ýurdun arasynda erkin söwda tertibini girizmek, bir-biriň çäklerini öndürilýän önümler boýunça gümrük paşlaryny ýatyrmak gabatda gelinen kararlaryň bu urda edilen gowy iş bolanlygyny belleýärler. Ýöne hökümet tanqyçylary Türkmenistanyň dilli açyklyk, iş ýüzüne alyp barýan ýapyklyk siýasatynyň bu golaýda üýtgejegini kän ananmaýarlar. İki yurtda bolup geçen hökümet prezident täzelenmelerinden soň türkmen ýolbaşçylary hakykatdan hem islan bolsa, goňşy ýurtlaryň adamlarynyň özara söwda gatnaşyklaryny gurmagynyň, müňlerçe adamlyk iş orunlarynyň açylmagyna garşy döredilen emeli päýtkelçilikler bireyem aýrylardy. Dip anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly ykdysat saýtdy. Adatlygyň habarçysy 10 gün çembesi wagtda açyljak aýdylýan täze bazar. Onu dörediljek iş orunlary barada resmi maglumat alyp bilmedi. Ukrainanyň parlamenti, ykdysadiýet ministri we Amerika bilen möhüm mineral teristler boýunça gepleşiklere ýol basylyk eden vice-premier Yulia Sviridenko-ny täze premier minister hökmünde tasdiq etdi. Ministerler kabinetindäki ütgeşiklik Kiýewiň Washington bilen gatnaşyklaryny güçlendirmäge we urus döwründäki ýurdun ötüsine täze depkin bermäge gönükdirilendir. 17 iýulda geçirilen tetberişlikde 450 orunlyk parlamentiň 262 deputaty Sviridenko-ny goldady. 22 deputat garşy tet berdi. 26 deputat bolsa tet bermekden saklandy. 39 ýaşly ykdysadiýetçi Sviridenko Washington bilen möhüm mineral teristler baradaky ylalasy gazanmakda etaty rol oýnandygy sebäpli Amerikada gowutan alýar. Ol Ukrainanyň taryhynda iň uzak wagt hökümeti ýol basylyk eden premier minister Denis Smygalyň ornuny tutdy. Prezident Volodymyr Zelenskiň karary bilen Smygal indi gorunlyk ministerligiň başyna geçer we ýurdun içerki ýarag önümçiligini güçlendirmäge gönükdirilen tagallalara ýol basylyk eder. Zelenski bu çäräni Russiýanyň giňerimli çudusundan soň 4-nji ýylyna giren urus döwründe ýurdun gorunç pudugyny güçlendirmek maksady bilen amala aşyrýar. Şu hepde wezipe hödürlenende Sviridenko özüniň esasy maksadynyň Ukrainanyň gorunmak we howpsuzlyk güýçlerini üpjün etmek hemde döwletiň durnuklygyny kepillendirmekdigini aýtdy. Zelenskiň kararlary ýurdun urus tagallalaryny güçlendirmäge gönükdirilse-de, täze ütgeşikligiň Amerika bilen esasanda aktan bilen aragatnaşygy we hyzmatdaşlygy güçlendirmek maksady bilen edilýändigi bellenilýär. 2021-nji ýylda ykdysady ötüş we sowda ministri şeýle-de vice-premier wezipesine bellenen Sviridenko Amerika bilen möhüm mineral teristler we seýrek ýer elementleri boýunça gepleşiklere ýol basylyk etdi. Trump bu ulalasy Ukraina boýunça siýasatynyň esasy bölegine öwürdi we 2022-nji ýylyň fevral aýynda Russiýa tarapyndan başlanan giňerimli uruşdan bäri Amerikanyň Ukraina iweren kömegi jemi 175 milliard dollara golay bolan soň, munyň üçin Amerikanyň çykdyjylarynyň öwüdiniň doldurulmalydygyny aýtdy. Sviridenko aprel aýynda Washingtona baryp, Birleşen Ştatlaryň maliýe sekretary Scott Bessent bilen Amerika Ukraina dikeldismay goýum fonduny döretmek baradaky ylalasyga gol çekdi. Oňa laýyklykda Amerika Ukraina topraklarynda amala aşyryljak täze mineral we energiýa taslamalарyndan gazanylýan girdejilere paýdasy bolmak hukugyna eýe boldy.
Trump bu ulalasyn Amerikanyň Ukraina berýän gorunuz we dikeldis kömekleri babatynda öz bähwitlerini üpsün edýändigine aýtdy.